Yuqori dereceli doğuşuk häzirki döwrüň derwayt meselelerini çözmekde halkara jemgyýetçiliginiň taglalaryny birleşdirmek üçin netijeli meýdança bolmagy gönükdirilendir. Ähli özgörtmeleň bolup geçýän döwrüne Türkmenistanyň lukmançylyk diplomatiýasyny ösdürmek boýunça başlanýşlary parahatçylyk we durnukly ösüşi üpçün etmegiň möhüm şerti bolup çykyş edýär. Türkmen tarapynyň wekili häzirki döwrüň lukmançylyk ulgamyny ähli meseleleri çözmek üçin täze çemeleşmeleri talap edýändigini bellidi. Bugun saglyk goruş diňe bir hünär ulgamy däl, eýsem daşary siýasatyň möhüm şerti bolup çykyş edýär. Şoň bilen balykda Türkmenistan lukmançylyk diplomatiýasyna halklaryň arasynda anaşmagy we raýdaşlygy potulandyrmagyň netijeli gural hökmüne garaýa. Natalşy Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemem hormatly prezidentimiň ähli başlanýşlary adamlyň awdançylygyny bähwidine gönükdirilendir. 2020-nji ýylda Türkmenistan saglygy ähli durnuklygyň büniýady hökmüne ikrar edip, geljegiň lukmançylygy, raýdaşlyk we hyzmatdaşlyk taglymyny işçiň öňe sürdi. Şeýlede bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň Ýewropa Sewti boýunça idarasynyň sewitleýän direktory Hans Kluge çykyş etdi. Ol bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň taglalaryny edildirli gollaýan üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirdi. Mehmanyň birleşýäli Türkmenistan oňun betaraplyk siýasatynyň saglyk goruşyň we öňüne aş diplomatiýasynyň bähwitlerine hyzmat etmeginiň aýdyn nusgasy bolup durýar. Aralyk maslahatlaşmalyň dowamyny Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksadlaryny durmuşa geçirmek meselelerine aýratyn öns berildi. Foruma gatnaşylaryň umum pikirine görä, bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň saglyk ähli siýasatlarda ýörelgesi durnukly durmuş üpçünçilik ulgamlaryny döretmekde ören möhüm bolup durýar. Belenşi ýaly saglygy üpçün etmegiň esasy şertleri bolan bilim, ekologiýa we ykdysady durnukluk ýaly meseleleň çözülmegi utgaşdyrylan tagallalar talap edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri öz çykyşlaryny saglyk goruşyň halkara parahatçylyklaryna aýrylmaz baglanşyklydygyny tadylar. Şeýlede aralyk maslahatlaşmalyň dowamyna garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň çäklerindäki hyzmatdaşlyk meselelelerine ähmiýet berildi. Arkalaşygyň baş sekretarinyň foruma gatnaşlary Ebren Gutlugyny garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň giňişliginde hyzmatdaşlygy putulandyrmakda Türkmenistanyň eýeleýän ornuny talýa. Belenşi ýaly ýokunçy we ýokunçy däl keselliň öňüne almak boýunça bilelikdäki tagalalar şu ýyl arkalaşygyň ýurtlary üçin iller tutulýan ugur bolup durýar. Maslahatyň dowamyny Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň we Ermenistanyň wekiliýetleriniň ýolbaşçylary hem tejribelerini we garaýşlaryny paýlaşdylar. Olaň çykyşlaryny sewit hyzmatdaşlarynyň anyk ugurlaryna eşgärleri taýýarlamak babatda tejribe alşmak hem lukmançylyga innowasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerini öns şekilli. Moskwanyň Döwlet Halkara Gatnaşyklar Institutynyň prorektory öz çykyşyny saglyk goruş diplomatiýasynyň nazariýet esaslaryny şöklendirdi. Natalşy ýaly milli kanunçylygy we saglyk goruş ulgamyna halkara standartlary ornaşdyrmak boýunça Türkmenistanyň alınıp barlayan ýygdyrly işler bugun öz oňy netijesini berýär. Çäre gatnaşylaryň ýokary we keçilikli düzümi halkara jemgyýetçiliginiň saglyk goruş ulgamyny döwri baplaşdyrmak boýunça ýurdumyzyň tejribesini öwrenmäge uly gyzyklanma bildirýänini görkezýär. Siýasatçylary, lukmanlary we alimlary bir ýere jemlen bu giňme çörli halkara okumaslaty ähli adamlaryň bähwidine halkara hyzmatdaşlygyny kildaýdan täze mehanizmlaryny işläp taýýarlamak maksat edilýär. Türkmenistan hökümeti bilen bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň bilelikde guraýan bu forumuna ýere halkara düzümlüň ýolbaşçylary, görnükli diplomatlar, sewtiň ýurtlarynyň saglyk goruş ministrlikläriniň wekilleri we awraýly bilermenler gatnaşýarlar. Şeýle ähmiýetli çäreňiň Aşgabatda geçirilmegi ýurdumyzyň dünýä geňişligini insan-perweri ýörelgileri ilerletmek boýunça işçiň ornunyň iqrarnamasy boldy. Halkara okumaslatynyň ýurdumyzyň diplomatik işgärleriň günüň öň sirasynda we Türkmenistanyň garaşda döwletleriň arkalaşygyna başlyklyk etmeginiň çäklerine aglan edilen saglyk ýylyna gawat gelmegi çäreniň aýratyny ähmiýetlidigini tasdiklaýar. Forumyň dowamyny Türkmenistanyň ýokunçy däl keselliň öňüne almak we olaň garşysyna görüşmek boýunça Aşgabat jarnamasynyň ähmiýeti bellenildi. Bu ýetmenamy öňüne alyş çäreleri hemem sagdyn durmuş ýörelgileri iller tutulýan ugur hökmüni kesitlep bu ulgamda sewit ýurtlary bilen hyzmatdaşlykda ugury görkeziji bolup durýar. Türkmen tarapy halkara hyzmatdaşlarynyň möhüm meselelerini çözmekde tagallalary utgaşdyrmagy taýýardygyny ýene-de bir gezek tasdiklady. Belenşi ýaly Türkmenistanyň betaraplyga esaslanýan siýasaty ähli gün tertibiniň derwayt meseleleri boýunça açyk hem netijeli halkara okumaslaty üçin amatly şertleri döredýär. Halkara okumaslatynyň ilkinji güni mununy bilegem seljerme işine alyp barmak we anyk maslahatlary işläp taýýarlamak üçin berk büniýat goýdy. Foruma gatnaşyjylar çäreniň ýokary gurumçylyk derejesini belläp
Türkmen toprağyndaky mehmansewerlik üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Bütün dünýä Sağlyk Uruş çygyryna diplomatiýa boýunça ýokary derejeli dialog adly halkara hukumatlarynyň birinji gününiň netijeleri Aşgabatyň Sewitin intellektual merkez hökmünde eýleýän ornuny önümli putulanýanyny görkezdi.